Dünýäniň köp ýurdunda, şol sanda Türkmenistanda täze oku ýylynyň başlanmagyna bir ay gowrak wagt galanda, häzirki wagtda türkmen ýaşlarynyň 10 miňlerçesiniň öňünde ýokary ku jaýyna ýerleşmek aladasy keserip durýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden maglumat beren habarçylary we ygtybarly çeşmeleri ýaşlaryň arasynda ýurduň ýokary ku jaýlaryna girmek isleýänleriň sanynyň juda azdygyny, daşary döwletleriň uniwersitetlerini saýlap alýanlaryň köpdügini habar berýärler. Ýaşlar esasan hem Russiýanyň ýozlaryna girmegi saýlap alýarlar. Munyň sebäbi ýaşlaryň okudan nasar boş wagtlaryny işläp bilýänlikleri bilen baglanşykly. Diňe oglanlar däl, eýsem gaýyllar hem okuwa gidip okudan nasar işläp, hem oku töleglerini töleýärler, hem de enatasyna pul uradyp olary maddi gollaw berýärler. Dip Mardaka habarçymyz aýtdy. Habarçylarymyz bu tendensiýanyň şu ýyl hasta ýokarlanandygyny synlasa bolýandygyny belleýärler. Muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda köp maşgalanyň güzeran eklenjiniň agyrlaşmagy sebäp bolýar. Häzirki wagtda ýurtda daşary döwletlerde okuyan çağalarynyň iýberýän pulunyň hasabyna ýaşaýan hojalyklar juda köp diýip ýagdaýlardan habarly Lewap welaýatyndaky çeşmämiz aýtdy. Türkmen ýaşlarynyň daşary ýurtlarda okumagy ýykyn etmeginiň ýene bir sebäbi ýurduň ýolçularyna girmegiň töweregindäki para berim meselesi bilen baglanşykly. Şu ýyl Lewapda okuwa para bermän girenleriň has köp boljakdygy hakynda myş-myş ýaýradylan bolsa-da ýozlara girmek isleýänlerden para alynmagy dowam edýär. Tölegli fakultetler üçin adyndan 2500 we 3000 dollar para bermeli. Mut we döwlet tarapyndan stipendiýa berilýän fakultetlere girmek üçin 10-50 000 dollar meçörüne para vermeli. Dip ýagdaýlardan habarly türkmen awatly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Bellesek şu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hüner oku mekdeplerine okuwa kabul etmek we giriş synaglaryny geçirmek işleri 15-nji iýul 26-njy awgust aralygynda gurnalýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu baradaky buýruga 12-nji iýulda gol çekdi. Paradan başga da ýurduň ýokary okujaýlarynyň taliplerini okudan daşary işlemege ruhsat berilmediligi hem ýaşlaryň daşary ýurtlarda okumagy ýykyn etmeginiň ýene bir sebäbidir. Meselem tölegli fakultetlere giren talipler okuw tamamlanýança ençeme esse çykdyz etmeli bolýarlar. Olary okudan daşary diňe çärelere gitmäge ruhsat berilip işlemegi gadagyn edilýär. Girdiň işleýän wagty tutulan talipler okuwdan çykarylmak bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly marly bilim işäri anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada agdalýan sebetleriň bilim müdirliklerinden we ýurduň bilim ministrliginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda her ýyl ýurt boýunça 80 000den gowrak okuwçy umumy bilim berýän orta mekdeplerden uçurum bolýar we olardan 20 000den gowragy ýokary we orta hüner okuw mekteplerine kabul edilýär. Ýurduň kanunçylygynda orta we ýokary hüner okuw mektepleriniň agla basında bilim almagyň muhtugyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan habarçylarymyz ýurduň ýolçularyna girmek üçin dala şäherlerden para almak tejribesiniň onlarça ýyl bäri saklanyp galýandygyny aýdýarlar. Köp enata parany bermek üçin awtologlaryny, hojalygyndaky mal garalaryny we mellek ýerlerini satýar. Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ýurduň ýolçularyna okuwa girmek bilen bagly para berim barada hiç ýyl mesele gozamaýar. Transparency International guramasının şu ýylyň 30-njy ýanwarynda çap eden soňky korrupsiýa indeksinde Türkmenistan ýene-de izdaky orunlaryň birini has anygy aşakdan 10-njy ýere eýeledi. Jebel şäherçesine gurulýan täze Balkanawat halkara howa mendiliniň gurulşygy işçilere aýlyk haklarynyň geçirilip bilinmeýänligi sebäpli 3 ay bäri togtuduldy diýip gurulşykdan habarly çeşme 25-nji ýylda Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Howa mendiliniň uçuş gonuş dolugynda we ýolukçy terminalynda gurulşyk işleri ykdysady meseleler sebäpli wagtlaryň ýa-da süýsürilýär. Diýip çeşme sözüniň üstüne getirdi. Balkan welaýatynyň Jebel şäherçesine gurulýan Balkanawat halkara howa mendiliniň düýbi 2021-nji ýylyň iýul aýyna tutuldy. Resmi habarlara görä bu deskany 2024-nji ýylyň dekabr aýyna ulanmaga bermek gödegine tutulýar. Ýagdaýdan habarly çeşmelere görä ýaňy ýakyna Balkan welaýatyna sapar eden Ulug we Aragatnaşyk agentliginiň ýol başçysy Mehmethan Çakiýew howa mendiliniň gurulşygyny degişli tölegleriň sentýabr aýynyň başlaryna geçiriljekdigini
edipdir. Görnüsünden Arkadağ şäheriniň ikinji tapgarynyň gurulşygy Türkmenistanda dowam edýän ähli gurulşyklardan hasda möhümdigi duýduruldy. Diýip çeşmaýdýar. Günbatar tebitde gurulýan Howa mendiliniň gurulşygy günnäwdi husus kärhanasyna ananyldy. Bu firmanyň bir gurulşy Günärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde transport desgasynyň injenerçilik ulgamlarynyň gurulşy kurnamy we taslamalaşdyrma işlerini daşary ýurtly fotoçylaryň türk we germaniýaly kompaniýalaryň alyp barýanyny aýtdy. Türkmen firmalary binanyň beton işlerini, bedeg işlerini we ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyrmak işlerini ýerine ýetirýärler. Diýip gurulşy Günärmen aýtdy. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Günärmeniň şahsy maglumatlaryny hat familiýasyny agdamaktan saklanýar. Gurulşykdan habarly esasy çeşmeniň sözlerine görä ýerli gurulşyk kompaniýalary desganyň gurulşygyna bölünip berilen maliýe serişdesiniň takminan 15 götürümine eýetçilik edýärler. Galan pullar daşary ýurt firmalaryna tölenilýär. Diýip çeşmaýdýar. Bu aralykda Howa mendiliniň töweregine fil tuwlaryny soğuju desgada gurulýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp bu desganyň guruljak ýerine ýerleşýän 9 şehit mescidini we bir goramçylygy ýykmagy meýilleşdirilýänini aýdýar. Yerli halkyň häkimligi garşy çykmagy sebäpli her wagtda fil tuwlaryny soğuju desganyň gurulşy hem wagtlaýyn togtadyldy. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Balkanawat halkara Howa mendili Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň arasyna baglaşylan kardylalaşyna laýyklykda maliýeleşdirilýär. Türkmen mitbuatyna görä Türkmen Howa ýollary agentligi 2021-nji ýylyň iýun aýynda Balkanawat halkara Howa mendiliniň gurulşy boýunça tender eglan etdi. Munyň ideýany döwlet telewizionasyna görä Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 14-nji iýulyna bu desganyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. 2022-nji ýylyň iýulynda prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken karary bilen Ulaq we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligine halkara Howa mendiliniň gurulşy boýunça günnäwdi husus kärhanasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Bu firma 2021-nji ýylyň iýun aýynda Lewapur aýatynyň Kerki Howa mendiliniň gurulşygyny tamamlady. Hasada 2018-nji ýylda Türkmenawat halkara Howa mendilini ulanmagy berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu desgalaryň töweregine bar bolan meseleler barada habar berdiler. Ulu Balkan dagynyň günbatar etegine Balkanawat şäherinden takminan 20 km çemeti demirgalykda ýerleşýän Balkanawat halkara Howa mendili sagatda 100 ýolagçy gatnatmagy niýetlenendir. Paýtagat Aşgabatda 2016-njy ýylyň sentýabr aýyna bahasy 2,12 milliard dollarlyk laçyn şekilli täze halkara Howa mendili açyldy. Ogulhan adyna aeroport sagatda 1600 ýolagçy hyzmat etmäge niýetlenildi. Ýerli finçler Aşgabat halkara Howa mendiliniň dogry kuwatynyň peýdalanylmaýanlygyny, daşary ýurt ýolagçylarynyň bu aeroporta esasan issaşyr geçmek üçin gelýänini aýdýarlar. Türkmenistanda 5 ýylda 3 halkara aeroport, 2016-njy ýylda Aşgabat, 2018-nji ýylda Türkmenawat, 2021-nji ýylda Kerki halkara Howa mendilleri ulanylmagy berildi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden gaýtadan saýlanmak üçin bäsleşige çykmagy goýup bolsun edeli bäri ilkinji gedek açaçan çykyş edip prezidentliginiň soňky aýlaryna ýurt içinde we Ukraina ýaly ýaran ýurtlarda demokratiýany goramagy wada berdi. Biden 24-nji ýylda halka ýüzlenip eden çykyşyna 5-nji noýabrda geçiriljek prezident saýlawlaryna bäsleşmekden ýa çekilmek barada gelen kararyny düşünürüp şahsy isleg arzuwlary bir gyra goýmak we täze neslin öňe çykmagyna ýol bermek wagtynyň gelenligini aýtdy. Biden Respublikan bäsleşi Donald Trump bilen bäsleşmegi ýerine vice-prezident Kamala Harris'in Demokratik Partiýanyň dalaşgary bolmagyny gollap bildirdi. 81 ýaşly prezident özüniň Amerikanyň güýçli we howpsuz bolup galmagyny hemde azat dünýäniň lideri bolmagyny üpçün etmek uğrundaky işini dowam etdirjekdigini aýtdy. We'll keep rallying a coalition of proud nations to stop Putin from taking over Ukraine, doing more damage. Biz Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in Ukrainany basyp almagyna we has köp ziyan ýetirmegine ýol bermezligi üçin bu ýysançly ýurtlaryň koalisiýasyny jemlemegi dowam etdirer. We'll keep NATO stronger and I'll make it more powerful and more united than any time in all of our history. Biz NATO'ny has güýçledip saklarys. Men onu has kuwatly we biziň bütün taryhymyzdaky islenlik wagtda bolşundan has agdyr edernip ol halk eden 10 minutluk göni efir ýüzlenmesini aýtdy.
Trump özünün 10 ýyla golay dowam eden siyasi karýerasynyň dowamyny Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan we Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban ýaly awtoritar liderleri öwdi. Trump wagtal Abbasany basyp alyjy Rus goşunlaryna gaýtawl berýän, Ukraina berýän kömek üçin açyk tankyd etdi. Onun vice-prezidentligi kandidaty senator J.D. Vance bolsa respublikanlaryň Abbasanyň Kiýewе berýän milliardlarça dollarlyk harby hemde maliýe kömeginiň öňüni baglamak tagallalaryna kömek etdi. Trump 2017-nji ýyldan 2021-nji ýyla çenli prezident bolup işlän döwrüne ýokary kabiliýeti siyasi spektryň sag tarapyny öwrüp 2020-nji ýyllaky saýlawlaryň netijelerini ýatyrmaga synançdy we tanqidçilaryň pikirçe NATO'nyň agdyberligini goşatdy. Geçen ay Şweýsariýada halkara derejesinde geçirilen Ukraina parahatçylyk sammitine gatnaşan Biden we Harris Ukrainanyň we NATO'nyň bu ýurda kömek bermekde oýnaýan rolunyň bir gollawçylary bolup durýarlar. Weripe möhleti resmi taýdan 2025-nji ýylyň 20-nji ýanwaryny tamamlanýan Biden Birleşen Ştatlaryň öwrüm pellesine gelenligini we Amerikanyň ruhy kumara oýlan pursadyny 59 ýaşly Harrisyň saýlawy gatnaşmak üçin iň amatly ýerde duranlygyny aýtdy. Biden 50 ýyldan gowrak wagtyň içinde öz partiýasynyň dalaşgarlygynyň ýüdegren ilkinji iş başyndaky Abbasa prezidenti bolanyny, ikinji 4 ýyllyk möhletine münasip boljakdygyny ananýan hem bolsa özüni demokratlary birleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Recent weeks it's become clear to me that I need to unite my party in this critical endeavor. Şeýlelikde öňe gitmegiň iň gowy ýoly otly kesinligini täze nesle geçirmek diýen karara geldim. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. Bu biziň halkymyzy birleşdirmegiň iň gowy usuly diýip prezident aýtdy. Men jemgyýetçilik durmuşyna köp ýyllyk tejribe üçin wagtynda ornuň hem bardygyny bilýärin. Ýöne bir ýerde täze sesleriň, ter sesleriň, hawa, ýaş sesleriň hem wagty we ýeri bar. Şol wagt we ýer edil häzirki pursat diýip prezident Biden aýtdy.